Han, Haw. han, hemme zada gazanlyk dogrumy? Hudaýa şükür, ýetirip dur. Hemme zadymyza bag. Pul ýek, pulumyz bar. Hawa. Bir zada ýetmeýän ýala. O näme zat? Öňe bir zada ýetsek begen ýatyr han. Öň bir hil süýjüdi. Inni bir hil hemme zat barlaryndan näme? Bir hil öň süýjülük, öňkü şartlyk ýokmy? Aslında adam bir zat edenini aňarsyndan joşup bir hil begenýär bilýär. Soňky döwür bizde de şoň ýerde duýulyp başlatdy. Ýöne sen hakyky bir zada mätäç garyby begenler gördünmi dost? Aýo edil ona adamo. Sen şonu edip görsene. Hawa. Şonu edip gördün sen. Ana görýän? Men dinleýänmi ha? Dinleýän. Şonu aýdyp oturýarna. Şu jagasa günne ýerden gelip aýnalan ýelpilat gidýär. Şuýda süpürjü gençäň, artygy, altyn gençäň. Şoň diýen zadyny bir bitirip gördük. Onuň şonu da bir barlak gördük. Nähil bolýar? Hakyky mätäç taşlar. Barlar. Şeýle adama duşsak barlar. Emircan tüpürýän oglum. Salam oglanlar. Salamu aleykum. Salam. Men agry tüpürşdirýän. Bolly. Onuň bäri geler. Bolýarmy? Ýör oglumjan. Agry tüpürşdirýän, onuň bäri gelýär. Ýör. Salamu alaikum ağam. Wa aleykum assalam jigim. Omy? Näme taýlajaňy bilen okmy? Daý, şoň bahasy näçeden? Şumy? Hawa. Ay bir altymga da ýeter etme. Ağam şoňa düşämay. Ay onyňa jigim bilemedim de. Sen jigim kim alyp berjek bolýan? Özüň aljak bolýan. Men enem alyp berjek. Al jigim. Eneňe bolsa şeýle berjek. Me bu puluňam alla özüňe bir daçyk alnarsyň, eneňe sowatçy edersiň. Munama. Men sana sowat edýänşin. Sağ olun daý. Mene enem bolsa begener. Sağ ol jigim. Sağ ol. Ene ta telefon allam gasaret. Näme diýäň? Näme telefon Honnan. nerden aldyň? Hol magazyndan. Magazyndanmy? Tora aldyňmy? Näme üçin aldyňmy? Ýör gany göreli. Ýör gany. Oglum, Haw daýda. bu näme? Bir göberipsiň muňa. Pulunu berdiňence arkaýyn alyp git. Şuda size sowat arkaýyn alyp git. Yo oglum, bu ýalqynmaz zat bizi ulanyp bilmez. Mundan çopul çykmaz. Näme beren bolsa berýän ha? Zatyňam al. Genneje. Ak ýürekden berýän men sana. Alyň sowat size şu. Jigime de nesip etsen. Size ak ýürekden şu. Özüňiz özüňiz ulanyň. Bolmasa jigime beräýin. Men size şunu berýän, sowat. Nesip etsen ence. Hawa. Borda oglum. Taňry ýalkasyn. Gowzat eken. Balajygym. Taňry ýalkasyn. Ah hey. Bah, it göşük duýgay.